Men ayrılsam bey, o nägil ýaşaýyş bolar. Men siz bu nädip ýaşar diýdi de, ýene howa garalyp, ýagyş çiskäp başlady. Leyli saçlar, eda bilen saçlaryny çöşledi. Beýle pikir etmändim men bu golaýda bıçakda birden agyr oýap attım, ölüm hakda sen hakdy. Oýap attım ýoklugymda. Öňkütse ýagar ýagyş. Gunçolan agdyny açyp aýnamyda çeker nagyş. Dağ tarapdan typyp gaýdar ýaşyl şemal, näzik şemal. Niçik oýa batarsyň sen? Meniň ýoklugymda şol hal. Gelli şonu gödüňime bir perişan salyň seniň. Edil çünkü hova ýaly, syýa ýaly salyň seniň. Hesretin gara deňizine gark bolup görüşüň seniň. Men sizi alan bu dünýäni dowdokday görüşüň seniň. Şonu diýdim öz-özüme, ýok zatlaň pikir neden? Yarım taşlap gidip bormay bu dünýeden. Yarly bolun, owadan ýaşam. Pehiş diýdi, men artykmaz. Dowdok men artykmaz. Bulan dawasyna çevirat berişde. Büyük bir warmyň ýanyna alyp baranna. Her kim öz saklayan adamlarını öňe sürdi. Dinleň, din canım mehmanlar. Mesam, alnım altına açık oldu.
samat sen nedir? Ay pir samat sen nedir? Mende yüzüm zat kelvama yar tuğlu edamda. Karnı savaş yetler. Hem ayağda format olun koy Allah azan kovuluklarını seyleyenlerin içinde olsun hem hiç. Bütün akşam değişimde ve hemenin huşumda.